Söhbet salamu aleykum. Başlık yerinde mi? Hava yerinde. Salamu alaikum. Başlık yok mu? Hava. Bir karasın. Başlık çok götürecekti. Böyle yaparız. Girelim. Başlık mümkün mü? Ha gel. Bir. Boluştan ne? Salam veriyor vay. Başlık, Telekeseler Birleşmesi'nin arkayı. Geri. Murat Bayranç bizim şehitnamamızı alalaştı. Şunu da koşun dedi. Ne var bence? Şu başlığın diyen düğün katavatlarına tayinladım. Başlığım sonra oturdu. Tayarlanmarsan koydupsun. Nemeli? Yedin mi mesela? Ne mi oluyor? Hani keç otur. Yok la. Bolan zat yok la ma bence. Yine şu son günler sökürdüm. Boşuna hiç düşünemem. Ne mi oldu? Ne çok narsa inap görüyen olayın. Hiç salam alana. Ya bir zattan gatoraydım ka. Mene hiç düşünyen nereden? Kıvanç. Sökbet dine sana şeyleden. Hemme de şeyle. Hehtet şeyler kolaymasın. Ay yok la ma bence. On bolsa beyle olmalılar. Hey salam amır alınmaz mı? Salamır tanrı salama. Ödüm bilyen. Sökbet yan ormasırlığa verilendi. İnşallah da kendir. Yaş küçülgette ödüm salam ver. Olan bari yaka düşünür. Ay bilmedim de ma bence. Han boranda men turayım. Hatta vatın düzeltmeli yerlerime fayda ayarsınız da. Ağa Enes altına sırtı uda merkezinde o pommakları var her türlü renklerde diye. Selam da. Selam da. Ömene bir yerin alınıp tıkındım öyle koy. Hili. Selam. Başlık. Esasında çoğurunu anam dar adamlar düşürmeli. Şonu iş ansatçak gidiyor. Namdar adamlar desene Sökbet. Hava başlık. Yani bana pek kürüklü, işin söyleyen namdar adamlar gerek. Benim sen adamlardaydın adını düşünmedim. Düşünmedi yer zat yok başlık. Öğünümüz üleyeniz. O arada öğünümüz yetişmedi. Müşterilerim ise boş kayıttı. Yarın son neyim diyecek olayım? Kadamın münasiyecek olan başlık. Şoğun kadam bilgeçkeni şey etmedik olsa, müşteriler yerine boş kayıtmaz mı? Peki Sökbet. Şol önmem kalmağına, müşterilerin boş kayıtmağına, kadam değerli sen bunu yakar. Men neyim şoğun yakar başlık? Sever şol insanlı değil şeyler mi? Onu da vaktinde usta çağırmadınız. Şey diyorum kadamın üstüne attınız. Kadama ben şolun başka iş yürüttüm. Siz iyisi oluşattınız. İsteyem Sökbet. Kadam münafi yok berdi. Eğer vaktinde insan becerden bolsanız önler to'xtatılmazdy. Bari yok 10 iş varken insan düzeltmek için. Yani bu tığımda onamdar adamlar daşını düşürmeli deydiniz. Şeyler. Ne siz bana? Onamdar adam da. Ben senin özümü ormana etmeledim. Onandım. Aten ne yaptın? Başlık. O katır beyledi der. Siz bana düşünmediniz. Men size katı koğu düşündüm. Sökbet. Yani gayet şu metale gayet gelmelet mi? Oluyor mu? Var başlık. Var işler var. İşini öktü deyip ormasar belli aydım olayım. Yanlış aydım ya. Gülzahan. Gülzahan. Mercan kıyırım hanecan. Itu mah kau terjun meter ya, Bana könder revajan sağır. buat kakak. Gülzahan. Gülzahan. Ana men düğün kalan teyze koşun nerede? Hati ada aku sungka kau ini anak kau itu. Ay kıydım men gülü kıydım.
Güljahan, ben ak koyuna ütüp batsynmy? Bu iki hazır. Bir kadaydı. Gelin. Sağaman otursunuz mu? Salam alik. Salam. Urgunmasanız sağlık mı? Sağaman otursunuz mu? Salam bir kadayda. Oh salam balam. Oynapçı oturmun. Tühbet canım sağaman işlep gör. Hava, Xudaya şükür qowy. Bir kadaydı beytip durmaňa. Gelin geçin. Vaq men balam geçip oturmayın. Qaltak gerekti. Şu bir salın qaltağınızı verip dursanız. Galtık. Hava. Güljahan, ente men ak koyuna getirmedinmi? O tühbet can sağlık mı? Sağırın işlep görmen. Şükür. Bola çantırak men iýe yetişmeli. Bir kadaydı. Häzir aza çıkaraşın. Bor. Söhbet, bolşuň näkili? Bolşumyň nämesi barmyş? Goňşy bir kadaydan näme salam bermedin? Her kim seni ýaly eli boşmy? Goňşa salam bermeseň, salamyny almasaň bir şey bolmazmy? Hiç gilem bolmaz. Hawa, seni ýaly gara gadyr bolup durmalymy? Onu da söhbet goňşa aralygyna gowy dälle. Men kim bilen näge salamlaşmadan özüm gowularym. Yür balam. Sen öz işleň bilen boluber. Bir kadaydı. Uy, Merjanjan. Han bir kadaydı. Bir kadayda gitti. Gaýtdy. Wahy. Ya gurrumlymyz eşdädimi ki? Gadam. Düýük tapşyryklarını etdim. Gün yarım sagatdan telekesele birleşmesini ertersin. Halmurat berdiýiň otagyna. İkinji gat 12-nji otag. Maňa jaňa debem hasabet bererdin. Nekede? Alo. Dinleýän men aýdy beriň. Biziň öňürýän önümlerimiziň hemmesine hili gowy. Bolýa. Öňki ýaly şertnama baglaşynda geregiňiz aly beriň. Bolýa. Gadam. Ýalnys garaýma. Yarım sagatdan maňa jaňa dip hasabet berersiň. Ama ýeňiz näme? Hoş wagt kofe var. Ýok, hoş wagt kofedigini bilýän. Hoş wagtda boş wagt gerek. Häzir bolsa. İş wagt. Kapıdan ýereňde salam bermekmi? Şu koýdyň salam bilen işe gowy oglanlar. Bizim çağırıktan kulağımıza koyup durun. Hatta boş şaya gerende salam berip girmeli. Adam kärçilik salamdan başlanýardy. Şu salamlaşmaňam edip kadalar var oglanlar. Ýöne oglanlar. Söwket hakkında da ýalňyş pikirde bolmaly. Belki söwkedem günlerde bir gün düşünür. Hay bilmedim de. Türkmen salam bermeýän, salam almaýan adamy ulumsy tekep bir gataplaýar. Tekep bir taňry söýmedem diýipdirler. Onu ýöňdem dogry oglanlar. Ýöne edip salamyň ýaranynyr. Söwket salam bermek diýip gaty görüp durmaz. Özümi salam berýär. Aytanacan, şu komşun göwüne degaýtym ötgenmen. Şu men häsiýetim bar bolsunna. Bir kadayda özüňiz beýdip günäkärläp oturmasaňyzlaň. Bolan bir uluz adama ýoklaýaňyzlar. Güljahan o zatlary düşünýändirler. Waq Güljahan ýollaşyny iş uratjak bolup başaga bolup oturan eken. Inha menem şulara da galtak sorap barýanna. O söhbet goňşuňam bir zata gaharet durmy näme? O Güljahanyň ýüzüne alyp goýberdi. Wah, şu ikisiniň arasyna tut şaý döýtden. Wah, men nerden bileýin söhbet goňşuň işe gowlugýanyny. Vay bir kadayda. Inni Güljahan sizden gaty görenler öýtüp pikir edýäňizmi? Wah, ikisini tersleşdiren ýany bolup durunna. Ýokla bir kadayda. Güljahan öz ala dedi otyra. Bir kadaydany öýkele täýdi goýdýan. Şeýlemi? Hawa. Siz gaty görmedik görseňiz, Güljahan gaty görenok bir kadayda. Gatar kaýyn bolun. Wah, bolýar goňşy, ýüregim ýerine gelen ýany bolaýdy. Wah, mena goňşy, on gözlerine görmäni edem, bir ýaýdan gördüm de. Sena goňşy men begenleri aýdyň. Wah, ala detme bir kadayda. Öýçülükde onçonça zatlar bolýandyr. Barjygym jan aňyr doýna, tozan barýar.
Salam da. Sağlık mıdır? İneyim sağlık mıdır? Sağırın mıdır? Şükür. Cayım kutlu ola. Toylu yurt bolsun, düşümlü yurt bolsun. Sağ olun. Alaydın bir ne söylemeyer komşu olup yaşayatına birek bilen bir tanışlığıma söylemedik. Adını da kim derler ineyim? Men adım Söhbet. Hay tuvalet. Bana da bayram ağa derler. Uğraşmak, ideşmek bir ayıptat değildir ol. Ve atlınız kimlerden mi var? Aslı maydamda tanacak kolup durdunuz mu? Onu katır beyem değil mi neyim? Türkmenin ağırtı sonrası videosu verten ağırtı bir var gibi. Doğan yer, doğan oğlan yer, dağ yegen yer, kuda diyer. Karnas olup çıkayırdın ağırın birdir. Ne evleyin ne yaşlı. Komşu Arap'ta şol atlan kenar farkı yok mu kadiyen? Farkı yok diyene. Bir yaşların kâbiri nehil olayttıray. Ödünden ula thiylağın, komşuna bir salamın bolmağı mı sen? Yaş yigit. Görgen bolin sen yara yaşlık ediyen, ya da edebe kram görmedik bolyan den. Yoksam edil beyle bolmalılar. Selamun aleyküm Sekut dayı. Oğlum. Söhbet, o näme etdiň bolly? Näme edipdir? O çağa sana salam berdi. Oğu berende näme? Bärde geň alar ýal näme guljahan? Salamyny näme üçin almadyň? Çağaň el jagazyny gysyp, başyny sypaňda näme bolardy? Şeýlemi? Men haýdyr ýol elden çağan eline gysyp başymy sypap bereýin. Men başga işim ýokmy? Salamdan ul näme bolup biler Söhbet? Sen o çağaň ýüregi nädip gynandyrynyň duýýanmy? Duýamak homen, duýamak. Boldy menne. Näme bolanyş elleşmemdi? Gowmy diýdim bolly orada. Ondan her kim öz ýerine bir ýaşy. Kim bilen näge salamlaşmalygyny özüm gowy diýen. Men sen borşuňa daşyňdan utanýan Söhbet. Senin beýle däliňe Söhbet. İşiň şoglap başlady bolyn ulumsylyk döredi seni. Onsoňam Söhbet, kim bolsaňam ýyl bilen adamsyň. Şeýlemi? Onda men adam kärçiligim petse. Demek bar zat salam bilen ölçünýärdi. Hawa, men işim şogulaýam. Ýöne men onuň üçin kime bergili? Kime? Öz zähmetim bilen etdim. Bara salam näme goşýam? Güljahan, gowy sen men işime goşulma. Söhbet, men sana indi näme diýjegimi bilemok. Artalca, gel oğlum. Benim kömekleşeyin mi? Hey, yok oğlum, sağ ol oğlum. Şimdi bollum oğlum. Seni ne? O pele geçer sonra kömek et. Bu ama oğlum. Ata, bir daha sorasam oluyor mu? Sonra oğlum, sonra. Ödünden ula salam vermeli gerek ata. Oğlum, salam vermeli önden ula. O neyemeden soradın oğlum? Ay öne soraydım. Hey, seni öne soram oğlan. Anay tani, ne için soradın onu? Salam verme için hükmen tanış olmalı mı? Yok oğlum. Onun için yok man tanışlık değil. Salam oğlum. Birek salamat dile etmektir oğlum. Ana son için salam vermek için yok man tanış olmalı. Tile hormatın alamat ol birek. Ata, ödün
Senden ularlan "Salam aleykum" deyip ikelin uzat salamlaşmaly gerek. Sen maňa şeýdi öwretdiň ha. Öňden ulyny gördüňmi? Salamu aleykum ýaşul ýa salamu aleykum agam diýip hökman salam bermeli. Bah. Onna söhbetde kiçik wagt öwretmendirler o. Kime diýdiň oglum? Komşumyz söhbetde bar ha. Şola salamlaşyp bilen oken ata. Dur eltäk. O nämeden aýdýan oglum? Men ona dün "Salam aleykum" söhbetde diýdim, gowma diýip geçikdi. Oňormandyr gerek ata. Oňormandyr oglum, oňormandyr. Salam bermeseň, salam almasaň edepsiz bolýan gerek ata. Artgaljan men taňa näme diýsem ka? Şey diýseňem bolýa oglum. Näme gaýdym? Artgaljan, gelneseň näme diýe? Ha, ata, nahar taýar boldy diýe gelnejem. Nahar taýyn näme? Bor gaýdym, häzir elmi diýip baraýar. Salam daýy. Ha, gurulmasyň? Salam mence. Bismillah şerdik Hudaý ol paýla. Kabul bolsun malam, kabul bolsun. Artgaljan, han ýöreni elmi bir ýuwaly. Gel han ýör gideli. Nahar taýyn bolan bolsa garaşdyrmaly ony. Salamu aleykum. Wa aleykum. Gowmy ýagdaýlar. Öýçler sagalar hemme sowmy? Sagyrçylykmy? Ýaşy da ýaşy. Agaman ýa. Haýy. Nuri, Ow söhbet. o ýa salamlaşyp duran tanaýanmy? Ýok, tanamak. O näme sorady? Ay, kara gadyr bolup salamlaşyp duran soraýdym o. Näme? Salamlaşmak üçin ýok, men tanamalymy? Dagy näme? Tanamasaň salam berip nämesi o? Türkmençilikde tanamasaň salam berýändir söhbet. Ay, hele be. İşsiz o. Vay, Bayram ağa mı gaydı? Tühülümü. Vay Bayram ağa. Salam alik. Alik salam. Kurgun musunuz? Tühülümü göçüp kayttınız ol asıl beri tekini gidat edim. Ay tuveleme hormatly prezidentimizin tagalaty bilen ine giden bir jaýlar guruldy. Hey bu jaýlara seret hatar boly biri-birinden görkli görmäge göz gerek bu jaýlara. Ýaşaýşy toplumda. Bu jaýlaryň içine girýän kızgın tuw gerekmi, sowuk tuwmy, sowu diýänmi? Ay diýene işretmi? Bizim hormatly prezidentimize giýizi güni alkyşaýdyp oturan bir. Daşarda bir hezledip çay içýän bolan bir işret. Ýoksa da siz bäriläpsiňizle. Vay körekenim söhbetjana jaý berildi ine şu. Tühülümü. Güljahan janyň adamsy. Söhbet atyn bu körekenin midir? Söhbet gatyk oglan, edepli, ikramly oglan. Salam elikli. Şiirden na gördü. Bayram ağa sagaman örstüňmi? Salamu aleykum diýip tüweleme dili salamly. Kärhanasyny üktü bolan soň wezipesine bulaldyp durlar. İşedi bilseň il tanar diýlendir. Tüweleme körekeninde adam käsçilik bar. Edep gören çağadygy besbelli-de. Şu Kemal ýol bilen gelýän bolsaň, ýandan maşyny geldi, hakky durýardy. Bayram ağa salamu aleykum. Nirädir ýol bola akdeýinýärdi. Körekenim marada gaty gowdat aýtdyňyz bolup, göwnüm göterildi Bayram ağa. Inat üçin oğul gyýdyň ady ýagşyrypda tutup dursa, sondan ul bagyt ýok Bayram ağa. Bor gowşy, men saklamaýyn. Bolýa, sag bolum. Görýän bolyn men. Gaty ötüge çaýyp durnaýdyn. Tassana en atamyň adyna asnat getiren ekenim. Heyde gözüň yer görmänem bir ýaşap bormy diýsene. Men kalbymda menlik, ulumsuluk haça nirde peýda bolup ýörke. Hey, ulumsuluk gursun. Ulumsuluk gursun. Ne maňa salam berdirdi, ne de salam alyrdy. Öz-özümden gomporam boldum ýördim. Sağa salam berse, sağadyr da diýip
ätgermen geçdim. Özümden ullary zordan başattım. Hey söhbet. Şonu da iyilden menen dem borup durmady. Bayramaga nätdi. Näden röýdýän söhbet. Edebiň nähil bolmalygyny görkezdi. Özüm bilen dem borup durmady. U arşa çykardy. Hey, sen şu sözlere münasipmi söhbet? Ýok. Men o sözlere münasip bolmak üçin başgaça bolmaly. Başgaça. Sağlık mıdır oğlanı? Sağlık mıdır? Ha. Bayramağa ya Allah oğlum. Uğur ne dakika? Bu komşuya Allah be. Selamun aleyküm bayramağa. Wa aleykümselam. Uğur nere bayramağa? Uğra bir şehre var, qayda çıktım. Ula oğlum ka. Şu olayda atıcaklamam göremag. Görün uluğum edelin gözüm ertik kaydayım. Ayın komşu, tenem işaladan yetiktir. Men seni adara koyup görmeyin. Ay tuvalemine uluğumuzun biri gitti, biri gelip dur. On adarı olmaz bayramağa. Görün uluğum edelin gözüm elince geltik kaydarım. Bayramağa. Şeyle mi? Ay var ya. Mümkün başlık. Gel. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Söhbet ýagşymy? Gel geç. İşler olup başlık. Ýagşy. Yani işler gidip durma. Ýagşy. Söhbet mene seni hoş habarlaryny bergenlere nep çağırdım. Hoş habar bilen. Oho. Dinleyen başlık. Ardak beren tetbiğinizi golladylar. Indi ýa-da Murat Aparşan guruluşdum. Kazakistan döwleti işe gurulary ýörtü biziň önümde sevgildiripdirler. Indi bizim näme täze iş ýerde öğretmeli, toparda öğretmeli. Şoňa da seni belli aýdam diýen. Başlık. Önümlerimiz daşyryda çyksak bolsa toparmada has uletmeli bor. Yok man. Başlık karşı olmasaňyz mende bir teklip bar. Berik. Şu toparı gadamlar etmek näge olur başlyk. Gadamy? Owa, gadamy. Men gadam arada yanlış pikir etipdim. Yer bolýan. Ýani ýok. Ýöne wagtynda ýalňyşyny düşünmegen bir ul adamkärçilik. Bolýa, gadam gowy ýigit işine öpdi. Rahmet söýüyorum. Sağ olun başlyk. Onu barda işgärlerin ýanyna baryp, täze iş ýerde öğretmeli, toparda öğretmeli. İşgärler bilen gowy maslahatlaş, onuň teklipini aýdardyň. Bolýa başlyk. Bolýa. Sağ olun. Selamun aleyküm goşu. Wa aleykümselam. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Salamjyň. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Kaka da neme kıstanıyame? Oy gıydım. Näme şonu beýip soradym? Neme kıstanı salam bere? Oy gıydım. Salam bermek üçin hökman tanış bolmaly gıydım. Salam ol. Birek salamatlyk dilemek, saglyk dilemek. Şoň üçin gıydım. Senin böğünden ullara salam bermersiň düşündüm gıydım. Düşündüm kaka. Ine şu gazetde de sen soraň berilipdir. Salam bermek üçin hökman tanış bolmaly diýip. Ine şu taýda şuly sözler bar. Salam bermegiň bir näçe edepleri bar. Kişi ula salam bermeli. Ýaş ullugyna ýa ýaş kiçiligine garamazdan öýe giren öýdäkilere atly barýan piýada salam bermeli. Köpçülüge ýa 3-4 sany bolup oturan adamlaryň ýanyna baranda sag tarapdan salamlaşyp başlamaly. Şular ýa salam bermegiň başga da bir näçe edepleri ýaş nesiliň edepli terbiyeli bolmagyna ähmiýeti uldur diýip. Bugün bar da başgasy. Dünýä owadan
durmuş süýji. Adamlaram bir hili bir-birine mehriban. Sebäbi men bugün öz ýalňyşyma düşünüp ulumsulugy teket berlegendim. Salamyň gudratyny niýsene. Salam bilen insan kalbyny hoş edip öz kalbyňam kanatlanýar bolýan eken. Şunu bergin berip ansabymyň öňünde täklenen ýary boldy. İşlerim hem şoğunu. Ak daňlara boşluk bolup ýanglansan bir-birege salam beriň adamlar. Milli mertebämiz barha çuňlansan bir-birege salam beriň adamlar. Salam söze beýgelermiş bu dağlar. Boyalıp ösürmüş sayalı bağlar. Mehrden nur alıp aylanar aylar. Bir-birege salam beriň adamlar. Goý ýylasyn salam bilen göwünler. Goý çödülsün salam bilen düğünler. Ýat diýeniň çyn dostuňa öwrüler. Bir-birege salam beriň adamlar. Köňül näzik ýagşy söze hoş bolar. Kanat ýaýyp pelpelleýän guş bolar. Eneler beýgelip goja ýaş bolar. Bir-birege salam beriň adamlar. Gysganma il günnen Taňry salamyň. Alkyşyn alan ney mehremenäniň. Artar barar bu barlykda sowabyň. Bir-birege salam beriň adamlar. Goý edep göreni belli diýsinler. Eselmegin ýöne çyndan öwsünler. Hormatyňa şeýdip sarpa goýsunlar. Bir-birege salam beriň adamlar.